نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Denana qiydoğulun şoqlan al-muqimaqtan haqqında toralli. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslime diptir. Peygamber Hudaýsa mübarek sözi. Ilim talap etmeklik her erkekden ana fardettir. Her kim öz bilir miqdarça öğrenmeklik gerek. Indi ol namaz safaq bilen Qur'an okumakly bolsun ya hücreleri ki mantagy Türkmen sarada mektepleri ki mantagy Türkmen sarada denan oğlanları delan oğlan uşakları açılıptır bir beter gawdat. Elbette her dadyň öz şeraýaty bar. Şeraýatyna görä bolmasa Hudaý Taala'ndan makbulla onda sowap ýok, belki günah bolýar. Yani şu bilen etýän amallamadyň bolýar. Namazyň şu şeraýaty bar. Şeraýatyny raýat etmeseň okuyan namazda sowap ýok. Aradan da şeraýaty bar. Raýat etme şeraýatyny ýokam sowap ýok. Hazyň da şeýle, taňa meňde soňa dekatyň da şeýle, üşüriň da şeýle. Haýsy bir etýän ibadatlarymyzyň hemmeni Hudaý Taala'nın peýgamber şeraýat goýupdyr. Şu şeraýat raýat edilse, onda şona sowap bar. Şu şeraýat raýat edilmese, welaýgeden etýän şu nagadar känne bolan bilen onda musulmandygynyň sowap ýok eken. Ez jumla aýallar okuyjak bolsa, gawdaty öwren. Ýöne awal başdan gitmeklikde, gelmeklikde şu mektephanaýa, şu hüjre hejabı raýat etmeklik gerek. Hejab dilini Türkmen ille, şu klip surupda bir ganimatça koynak giymekligini hejab mukadi. Halinki bir yüde ýalňyş görür musulmandygyň. Hejab diýenleri awratdan başga bir zat. Inke biziň aýallar golumyndan mada klip surup durýarlar. Şonma matallygy illatlar, ýeňlatlar tallygyja bir ganimat koynak giyip namazda durulýar. Şoňa diýerler awratyny örtmeklik. Awrat diýerler erkek adamda da bar, denanda da bar. Ol baýat örtüli bolmaly. Namazında hasan hassa. Öz mehremden arasında hop indi denalın böyle eli koşaraqda görünýär. Müň müşkül ýok musulmandygyň. Emma hejab diýerler aýra bir görüň. Hejab diýerler denalaň daşy çykany ýüzi örtüli bolmaly. Wa qadim türkmen çäşäwýärlikden çadyr arabiýy haýda burdaky bir poşeji kellen deferinden ta topuga çellim ýürip barýa qaşyň bedeni belli bolmalylar. Ve hetmin alam mola koynakta bolmalylar, belki tap sada bir renk labas bolmaly. Çünkü şu labasyň öýde erkek adamlary jelbetýän musulmandygyň. Burada Türkmen ille qadim ýol diýdi, qadim ýol. Şu qadim Türkmen çäşäwämişdik. Qadim biziň denan ýüzüň birinçe gödermişdik. Ýekece bir göz denanaň sol gözi taşy çykanyny görmeklige ijazat bar. Eger öwüne namahrem geljek bolsa, şu dowratynda musulmandygyň hejab awwalky mesele raayet bolmaly. Hanefi mezhebiň öz mu'teber fıkhynda da şeýleligini wal mar'atu ma'muratun bi sitwatiha. Denany emredirilýär, denana wajyp öz ýüzüni örtmeklik namahremlerden diýe. Awrat mı awrat däl. Näçe denanyň ýüzü örtülýär? Ol awratlygynyň içinde şu fitne bolanlygy dereklidir. Başga erkek adamlar önüne jelbetýärler derekli. Başga erkek adamlar tehrik etýärler dereklidir. Şeriatymyz Hanefi mezhebiniň musulmandygyň ştada denanyň ýüzüni örtmekligi wajyp edipdir. Eger ol bir aýallyk bolar ki, daşary çykanda ýüzüni açyk edýärler bolsa, oşu dowratna adam bola koynak giyip berýänmasa, bola wazybyny terk edip dogurja haram edip beren adamlar bar ýakynan takda. Osan bu okumakda musulmandygyň sowap ýok. Onu şu taýdan şu gün öz aramyzda edilip duranda atlama, ulmuqiyati parahym şuparym bir endam nama koynak bilen barýar. Endam nama diýerler hetmin daraň diýen bolmak däl. Temakdy ýürip barýan öwünden ardynyň teň namysyň marahym bedeni belli bolup duramasa, sen erkek adamsyň set bilýärdiň. Keşe erkek adamlar tehrik etýär. Ve şu labas poşeş giydirmeklik namahremden onu musulmandygyň set haram zat ýani. İkinciden denan aýallaryny okuyjak goty beter gawdat. Ýöne perden gidinden dertlerler olara. 53-nji ayet Sure Ahzab barda oky. Ve izâ se'eltumuhunne metâ'a ey peýgamberiň ýarallary, eger peýgamberiň denanlaryny bir daha sorajak bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab perden gidinden soran diýdi. Peýgamberiň denanlary Allah Taala welisi, sahabalar Allah Taala welisi. İki tarap weli bolup duran ýerde Allah Taala perde buyurupdyr. Awal perde ýokmuşdyk, soňra perde gelipdir ara musulmandygyň. Şu aýetde Qur'ana hetmin amal edilmeklik gerek. Ýoksa peki bar şak-şak denanlary şu gün gürrünmerlipdi. Bu bortama denanaň öýde gelip erkek adamlar onu gürrünmerlipdi. Şu dogurja Qur'anyň aýdanlaryna tertat musulmandygyň. Bardan okuýun. Başa aýety Qur'anny bereýin. Hanefi mezhepden aýdansan o da. Hanefi mezhepde ýas denany erkek adama talan bermelidir diýipdir. O ýas adam da bar ahim ýas denana talan bermelidir. Hanefi mezhebiň gurunşy. Belki ýürekden we aleykum esselam diýmelidir. Eger ehýanan bir ýas adam ýas denana talan berde, denana we aleykum esselam diýmekde ejazat ýok diýipdir. Kim aýdypdyr? Hanefi mezhebi aýdypdyr. Reddül muhtadasyň gawa edip bahs etdir şoňa.
Seninle var 31. ayet Suriye Nur barda okuy. وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ Peygamber vaatında denanların ayaklarının düğmecik bağmıştık diye. Şu düğme şıngır şıngır edip ayak yürüyüp hareket etiymiştik. Allah Teala denanlara şu ayak sesini eşittirmen deyiptir erkek adamlara. Nemeden çürüyüm? Erkek adamlar tehrik oluyor diye. Şundan tehrik oluyor diye erkek adamlar. Kim aydıptır? Huday ki yarattı, şol aydıptır. Şimdi Huday Teala vakti işte Allah Mücessas rahmetullahi aleyhi. Karnı heftimin ulemalarından. Mufti Şefi rahmetullahi aleyhi. Karnı çağdan 14. karnı ulemalarından. Şimdi ikisi de sırahaten getiriptir. Vakti ki denanı Allah tebarek ve teala icade vermeyiptir. Ayağının sesini namahremini eşittirmektir diye. Ne yaparım şeriat icade vermeli? Yüzün açık gelmektir diye. Ne yaparım şeriat icade vermeli? Erkek bilen şak başak durup da varahim denana dert verilmektir. Ya Huday hakkında ol bir denanı ki gelip men alim deyip ahun deyip ödene varahim bir tavır erkek adamların evine var durup görün vermektir. Doğruca şeriatın aydan da ne ters Müslümanlığı. İlla ma zahara minha deyiptir Huday Teala. Mer denanlardan bir aşikar bolyanlardı var yel oraya barda detiye. Ol bir elin ihtiyarsız varahim bir dene açılıp görünaya. On bir günah hazır denana yok çünkü ihtiyarını yok. Ama ki ihtiyarı bilen ölçü tuğratında gelip erkeklerin onu görün veryanmasa. Erkekler bilen şak başa oturup dert alyanmasa. Erkekler onu şak başa oturup dert veryanmasa. Müslüman doğun şu doğruca haramdat. Bul al-muhimoklıkta yarım ya toğap Müslüman. Toğap yok Müslüman doğun. Vartan şunun ustad deyip duran adam erkek adamdan caiz alıp tu avratı varıntı avratı ödemin ustad diye adam. Öde de ahun oluptur. İdin altında görünmeden şort ketpiye. Şula adamlar settesi haramet ketpiye Müslüman doğun. Bula adamların yani al-muhimoklık settesi haramdat yani. Ondan sonra da yani şu kun camiada men görüp durna yani. Şu hücreleri ki illa maşallah ba içinde rahat etyenler ba. %99 yani rahat eden Türk meselede. Şu bu zatlan manası yok Türk meselede. Türk meselede mehrem kim, namehrem kim, avratını örtmeli mi, hicab neme. Bu zatlar bizim aramızda yitik gidiyor. Yitik gitmeli yalakta. Ben olukon takdir deyip duran adamın şak başak oturup heleleri görünmeli. O helelerin hayatı nereden kalmalı? Burada mesela kadim yol siz de Müslüman doğun. Gidin Bukharan ulemalarını görden, Bukharan helelerinin soran, şu kadim ulemalardan soran, şolar şiforum demiştik Müslüman doğun. Şoların yüzü örtülmüştük, hayalmıştık, şermlemiştik, uyutlumıştık Müslüman doğunlar. Kıyınatakta bu kun hemen bir telekeçilik bolu. O vartan şu kun şu hücrelerden ekdalıp dururlar, kıyıda oğullardan ekdalıp dururlar, herkesin akısa ara alıp dururlar, hele erkek kaçtırıp dururlar. Bilmeyen olar var ahim kardeşi öğretiyor falan öğretiyor. Olama evinin ardından ekit çekip secdeye gidip duhası ekit çekip bunu gel fezai mecaziye vurup öldür şuparın pakş edip yortan Arabi keplen kişi olup gül yalak ayarlı oğlamadı. Bunu hemme kullu cihaniye ededim. Vallahi yani nihayet bir hayai, bir şermi. Ve min azizü dilme Allah'ım yerine akım. Bir anır baş bir var ahim neyen bir gayratçılık şey. Ne manası var sonra? Han onun denanan hayatı, han denanan şermi. Aya Peygamber Kudası'nın denanları sormuştuk mu? Denana muhtemelen hacca gidenle denana yüzünü açmaklığa icada var. Ezvacı mutahharat, Peygamber'in denanaları. İşte hacca gidenmede ne yaparım bu erkek adamın yanına yüzümü açayıp, şuna yol oynayıp kellehine terbadın papağını yakıp burada koyup şöyle perdeyen sallarlamıştık. Şöyle şundan haya derlemiştik. Peygamber Kudası'nın ağından koyar adam ölenle. Bir Ayşe radıyallahu anh alemine basa Peygamber'in bir denanın yanına şunu ihtecebe minhu hicab eden şundan kör adamdan hicab etmekteki şeriat desur verdir. Kör adamdan vay bu halı gölle adam necre var Müslüman doğun. O tam kıyınan takta bir adamın gevunne demek men doğru niyetim yok. Yöne şeriata etmeklikte adamların gevunni görmek de niyetim yok. Her kim öz gevunni öz halani kıyınan takta bolmalı da bizim mantıqamda bolup dur. Kıyamatda şeriatın adının sırahaten haram edilip dur. Ve şu el cümle sonda biri illa maşallah şu biri ki el-muqitiyatib doğruca haram edip dururlar ve şey haramdatla yer edip dururlar ve bizim haya, şermi, namusumuz var suretinde legetmal edip, paymal edip dururlar, ayağı şahat alıp dururlar ve şeyde bir yerlerde gidip el-muqiyacak demeklik, şu puşeşmeyen gidip el-muqiyamaklık ve şu ekit çekip burada edip bana sureti fezai mezadi yer etmeklik Müslümandan, şu okudan, şu ilimden, şu bilimden ve şu rahmetten yarım ya toğap yok. Belki biz ödümüzü, hanımadamızı seddeset günahkar eden adam. Okuyacak mı? Doğru okuyayım, doğru okuyup diyenler de okuyayım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.